Türkmenistan'a belenip geçilen täze ýyl bayramynyň öňü süresinä 25-30 dekabr aralygyna Aşgabat bilen vilayet merkezleriniň arasyna ýolagçy gatnawy ýygjamlaşdy. Bu ýagdaýyň fonuny otly uçar we taksileriň bahasy epekli ýokarlany, biletleriň döwlet bahasynyň üstüne para alınıp berilmegi ýaly hadiseler bolup geçdi. Bu barada Zatyk radiosynyň habarçysy 2-nji ýanwarda maglumat berdi. Otly vilayetläriniň 45 manat bolan döwlet bahasy 150 manada. 145 manat döwlet bahasy bolan küpe ornly biletleriň bahasy 350 manada satyldy. Diýip bir ýolagçy Zatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Uçar petekleriniň we hususy taksileriň bahasy 2000 manada çeni ýokarlany diýip beýleki bir ýolagçy aýdýar. Türkmenistana belenip geçilýän möhüm bayramçylyklaryň öňü süresinä Sewitara transport gatnawlary işçiňleşýär. Sewitleriň arasyna bar bolan transport ulgamlary talaplary kanagatlandyryp bilmeýär. Transport pudogynyň habarly çeşmeleri 25-30 dekabr aralygyna Aşgabat bilen vilayet merkezleriniň arasyna otly we awtobus gatnawlarynyň sanynyň artdyrylynyny, muňa garamazdan köpeldiren gatnawlaryň ýolagçylaryň talaplaryny ödäp bilmändigini aýdýarlar. Bu döwürde Aşgabatdan ugraýan ýolagçy otly gatnawlarynyň sany lewap, taşow we balkan ugrulary boýunça adatda aksyndan ençemesi artdyryldy. Şeýle-de lewap we balkan ugrulary boýunça awtobus gatnawlarynyň sany köpeldildi. Muňa garamazdan ýolagçy petekleriniň xyridary has köp boldy. Bir provodnik Aşgabat Türkmenabat otlusyna 500 manat para bilen bir ýolagçy mindirdi. Aşgabatyň demir ýol menziline provodnikler jogapkar işgärlerin gözüniň öňünde paralýarlar. Diýip bir ýolagçy Zatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Mundan öňe demir ýollar açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti otly petekleriniň online sewdasyny ýola goýdy. Ýöne transport pudogyna işe girdilýän online gurallar bilet sewdasyny paraxorlugyň öňüne geçip bilmedi. İçerki ýolagçylar bayramçylyk günlerine we öňü süresine Aşgabat demir ýol menziline oturdulan bilet terminallaryna transport resmiýetleri tarapyndan ýörüýti adamlaryň bellenilip terminallardan bilet satyn alýan ýolagçylardan para alanyny aýdýarlar. Wagzarly turdulan 6 terminal ýolagçylaryň bähwidine işledilmedi. Transport resmiýetleri we polisiýanyň transport ulgamlaryna gözegçilik edýän bölümleri terminallary öz adamlaryny belläp biletleriň döwlet bahasynyň üstüne para alýarlar. Diýip bir ýolagçy aýdýar. Mundan Azatlygyň habarçylary sentýabryň ahyryna garaşdyrlyk bayramyna gawatlap içerki uçur gatnawlarynyň biletleriniň döwlet bahasynyň üstüne para alınıp berilmegi ýaly hadiseler barada habar berdi. Hasodol Sewitara ýolagçylar Tomsku diýinjaliş mövsüminiň ahyrky günlerini awgustyň aýaklaryna içerki transport gatnawlary bilen bagly kynçylyklary başdan geçirdiler. Bir ýerli Zatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşdykdy. Aşgabat bilen vilayet merkezleriniň arasyna ýola goýulan transport gatnawlarynyň artdyrylmagyny paýta ýaşaýan içerki migrantlaryň sanynyň köp bolmagy bilen ilteşdirýär. Ýöne transport gatnawlarynyň artdyrylmagy bu pudokdaky paraxorluga täsir etmeýär diýip bol sözüniň üstüne ýetirýär. Ýurdun transport we ara gatnaşyk pudogyny ministrler kabinetiniň ýanyna ulug we kommunikasiýalar agentligi gözegçilik edýär. Demir ýollar açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň resmi web sahypasyna görä adaty günlerde Aşgabat bilen ýurdun iri sewit merkezleriniň arasyna günnelik adynyň bir sany otly gatnawy ýola goýulypdyr. Zatyk radiosy bayramçylyk günlerine Sewitara transport gatnawlarynyň töweregine emele gelen meseleler, kynçylyklar şol sanly biletleriň döwlet bahasynyň üstüne para alınıp berilmegi barada transport resmiýetlerinden tesbir alyp bilmedi.